Berdimuhammedow buğdoy maýsalaryna edilýän ýedigden nägile bolup etraplaryň emeldarlaryna käýinç paýlady. 11 martda Türkmenistanyň prezidenti video aragatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, mejlisiň başlygy we beýleki käbir ýokary wezipeler resmiler gatnaşdyryldy. TDH-nyň maglumatyna görä maslahatyň gün tertibine regionlarda owa hojuluk işleriniň ýerine ýetirilişi we beýleki käbir meseleler girizildi. Ahal vilayatynyň häkimi Şöhrat Amangeldiýew vilayatyň çägini alınıp barlayan işleriň barşy barada prezidenti hasawat beripdir. Hasawaty dinleyen prezident vilayatyň çägini käbir etraplarda buğdoya edilýän ýedigden nägile bolupdyr. Berdimuhammedow ahal vilayatynyň käbir etraplaryny hususan Qaqa we Bäherden etraplaryna buğdoya ýedeg etmekde agrotexniki çäreleriň öz möhletini ýerine ýetirilmeýändigine düýpli nägilelik bildirdi diýip TDH ýazýar. Munyň bilen baglylykda prezident Qaqa etrabynyň häkimi Qaqymrat Kürtow, Qaqa etrabynyň häkiminiň orunmasary Arman Gurbanow hemde Bäherden etrabynyň häkiminiň orunmasary Aýdowdy Nurgeldiýew käýin jyglan etdi. Maslahatyň dowamyny prezident Berdimuhammedow Lewap welaýatynyň döwletli etrabynyň häkimi Batyr Gylyçow, döwletli etrabynyň häkiminiň orunmasary Aslanguly Owliýagulyýew, Mary welaýatynyň Mary etrabynyň häkimi Agymrat Allamratow, Mary etrabynyň häkiminiň orunmasary Begenç Muhammed Ataýew daglyra da käýinç paýlady. TDH berilen käýinçleriň wezipeler resmiýetiň işdi goýberen kemçiliklerinden hemde olaryň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmänliginden gözbaş alýanlygyny habar berýär. Prezident değişli regionlarda güýdlik buğdoya edilýän ýedigden kanagatlanmaýanlygyny utaýar. Döwlet medeniýeti onuň welaýatyň buğdoy meýdanlaryna maýsalary ýedeg etmek işine käbir etraplarda agrotexnikanyň kadrlarynyň dolu ýerine ýetirilmeýändigine ünsü çekenligini habar berýär. Ýöne agrotexnikanyň haýsy kadrlarynyň ýerine ýetirilmeýändigi ma'lum näl. Ýatlasak fevralyň 18-nde Lewap welaýatynyň Däne we etrabynyň käbir kärenneçi daýhanlary Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen habarlaşyp mineral dökün ýetmezçiliginden şikayet edipdi. Her 1 hektar buğdoy üçin döwlet 200-250 kilogram azot vermeli. Ýöne şu berilenok. Berilen ýagdaýynda da 100 kilogram dökünüň üstünden 10-20 kilogram tutup galýarlar diýip Lewap welaýatynyň Däne we etrabynyň Azatlyk daýhan birleşiginden efirde atlandyrylmalyk şertine çykyş eden bir kärenneçi Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysyna 18 fevralda gurrun beripdi. Prezident vilayet häkimleri bilen geçirýän ýynaklaryna owa hojuluk puwdowyna alınıp barlayan işler boýunça tapşyryk berýär. TDH-nyň maglumatlaryna görä ýygy-ýygydan ekin meýdanlaryny agrotexnikanyň kadrlarynyň berk-berjaý edilmelidigini utaýar. Geçen 2018-nji ýylda Türkmenistan buğdoy plan borçnamasyny dolup bilmedi. Döwlet geçen ýyl buğdoy meýdanlaryndan ýygnalan galla hasylynyň möçberi boýunça anyk resmi sanlary aýan etmedi. Ýöne prezident Berdimuhammedow iýul aýyna geçiren hökümet mejlisine ýurtda 1 milyon tonadan gowrak galla hasylynyň ýygnalandygyny aýtdy. Geçen ýyl Türkmenistana 1 milyon 600 000 tonna galla hasylyny almak planlaşdyrylypdy. Ýöne Türkmenistanyň kronikasy neşri şu ýylyň fevralyna ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp çap eden maglumatyna geçen ýyl Türkmenistanyň buğdoy meýdanlaryndan 538 000 tonna galla hasylynyň ýygnalandygyny habar berdi. Bu maglumatlaryň fonuna Qazaqstanyň Türkmenistana eksport edýän buğdoyu soňky 5 aýyň dowamyny rekord derejäge ýetdi. Qazaqstanyň galla birleşiginiň eksport geňeşiniň agzasy Yevgeniy Karabanow 1 martda medeniýetde eden çykyşyny soňky 5 aýda Qazaqstanyň Türkmenistana 222 500 tonna buğdoy eksport edenligini aýtdy. Onun sözlerine göre bu san soňky 15 ýylda Qazaqstandan Türkmenistana eksport edilen buğdoyun muktary boýunça rekord derece hasaplanýar. Türkmenistanyň regionlaryna yerli ilat soňky 2 ýyl bäri çörek we un utçylygyndan hemde onun gymmatçylygyndan kösenip gelýär. Prezident Berdimuhammedow täze ile geçilenine gündogor müçünamasyna esaslanyp 2019-njy ýylyň hasylly we bereketli ýyl boljokdugyny çaklapdy.